Assalamu alaykum iri vatandaşlar. Türkmen halkynyň hak howanlary, milli liderimiz Gahrman arka dağımyzyň howanlarlygyna, hormatly prezidentimiz arka dağly Gahrman Serdarymyzyň başçylygyna, bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramy ýurdumyzda galy berse, bütün dünýä halkara derejesinde toýlanýar. Bizim toýly bayramly günlerde şu gün Göktepe'mizde yerleşýän iri toý mekanynyň ikinci gatyndaky ajaýyp galyna toýa geldik. Aýdymşymyz Merdan Çaryar bilen bayram gününe, owadan ýaşaň bag toýunyna, durmuş toýly gününe biz aýdym saatlar bilen medeniýetimiz, sunatymyz bilen çykyş edersine döwürmediňem meşhur aýdymçy Merdan Çaryar bilen. Dogry belläp geçdim. Perwona taň sag bolsun, toýlar gutly bolsun. Owadan toýly ýurdumyz bar. Allah sen hemeşe toýdur bayramlara beslenem ýurdumyz bar. Toy bolsun, toylar gutly bolsun, toylar kän bolsun. Hemeşe toyda hyzmat edip gelmek hemmezende nesip etsin. Jaň sag bolsun. Merdanjan sagman soýuyor, ýol bolsun. Ýurumyň meşhur aýdymçy Merdan Çaryar kutly aýdymny ýerine Uykum kaçtı